Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi we celâlihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah hamden kesîren tayyiben mübâreken fîh. Elhamdülillahi adede halqihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala habibina ve şefi'ina ve mevlana qurratu uyunina imamil muttaqin emiril enbiya sultanil evliya senedina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Allah tebareke we teala hemmäňiziň taat-u-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi, duaýy haýyrleňizi lutf-u keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat, watanymyzy emniýet, agzybirçilik, aramyş we asaýeşde, bol nygmatda, bereketde saklasyn inşaallah. Beýik Päk Allah Tagalaň köklemegi bilen geçen hepdelere çeli Pygambarymyzyň mübärek ýaşy 50 ikilenji ýaşa ýetipdi. Oňam Medine-i Münewwereden deslap alty däne jowan oglan altyjygy-da bileje Pygambarymyzyň mübärek huzurynda musulman bolup, mu'min bolup, Pygambarymyzyň sahabasy bolup, alty jowan oglan bolup Medine-i Münewweräge gitdiler. Oňam indiki ýyly Pygambarymyzyň mübärek ýaşy 50 ikilenji ýaşa ýetende 12 nefer bolup geldiler. Medine-i Münewwerede-de kän Pygambarymyzyň her öýde gürrüňi bolup galypdyr. Indiki ýyl gelenlerinde 12 nefer bolup gelipdirler. Oňam Pygambarymyz-da olara beýat edipdir, gol alypdyr, wada edişipdirler. Geçen hepde geçen gürrüň indi şula. Pygambarymyz näme wada etdi? Şo gürrüň bilen tamam edipdik. Olara aýtdy, Mu'min musulman bolduňyz, indiden beýläk Beýik Allah Taala şerik getirmeli däl, zyna edmeli däl, ogurlyk etmeli däl, Töhmet, biri-biriniň etmedik işini ýapmaly däl, öwlat ogul-gyzy öldürmeli däl we din buýrugynda Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň-de buýrugyndan çykmaly däl diýip-de, ola-da bolýa baş üstüne diýip, beýet edip, gol berip wädeleşipdirler. Indi şoň bir gysgajyk aňyrsy bir dört-bäş dagygada bir dersini aýdaýly, inşallah hom gürrüň yzyny alyp gideris. Eý imanly doganlar! Eý mu'min musulman doganlar! Görünip duran ders şi. Pygambarymyz Indi Medine-i Münewwereden gelip, on iki nefer musulman bolanda, iman kelemesini aýtdyňyz, indi boldy şuňa gaýym duruň diýip şolary ýola saldymy ýa-da başga zatlarda beýat aldymy? Başga zatlarda boýunlaryna dakdymy? Dakdy. Näme diýdi? Ýaňy geçdi. Geçen hepdede geçdi. Imana girdiňizmi, hawa, indiden beýläk ogurlyk etmeli däl, zyna etmeli däl, Öwlat öldürmeli däl, töhmet ýapmaly däl, pygambaryň diýeninden çykmaly däl diýip aýtdy. Ýöne, O men-de bilýän Hudaýyň hakdygyny, men-de bilýän pygambaryň hakdygyny diýip-de galamaly däl diýdigi. Ýogsa, eý imanly doganlar, şu gezip ýören kafir bar-a, kafir-ha, şo-da bilýär Hudaýyň hakdygyny. Şo-da bilýär Resulullaň hakdygyny. Haýsy bir kafir bilmän şu mahala çenli Kuranyň azamatyndan habarsyz galypdyr? Haýsy bir kafir şu mahala çenli akly çatmajak beýik Allaň hakdygyna? Haýsy bir kellesinde şuur fehmi bar adam bilmejek Resulullaň hak pygambardygyny? Hemmesi bilýär hakdygyny, emme şolaň hökmüniň etegine biz girmeýäs diýýärler. Şuň adyna kafir diýýärler. Allah şuň adyna kafir diýýär. Hökmüniň etegine girmeýäs. Hudaýyň hakymdygyny kabul etmeýäs diýen adama kafir diýilýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Siz imana girdiňiz dämi? Indiden beýläk Hudaýyň hakymdygyny boýun alyň diýipdir. Ýagşyja bilmeli gürrüňimiz. Indiden beýläk heleý erkek gatyşmaly däl diýipdir. Näme diýip? Şon Hudaý hakym we beýik Alla edimäň, edimäň diýip, ýaradan kadyr Alla aýtýar diýip boýunlaryna dakypdyr. Imana girdiňizmi diýakana bolýa Alla ýaryňyz diýmändir. Boýunlaryna bir topar bir etmeli däl işleri Hudaý aýtýa diýip boýunlaryna dakypdyr. Ellerinden tutup indiden beýläk edmeli däl ha şi işleri diýipdir. Olar-da baş üstüne diýipdirler. Bolýa ýa Resulallah etmeris diýipdirler. Ýaňky zatlary, haram işleri. Eý imanly doganlar! Heleý-erkek gatyşmak ýanak bir haram zatda. Men wada etdim, dört-bäş dagdan geçirjekkä şu ders almaly zady. Il-günümiziň içinde näme diýip biz utanmaly, Hudaý meni şu zatdan gaýtardy diýmege? Birniçe ýaşaýyşly bar il-günümiziň içinde, meselem, näçe hanabada biter-de garyndaşla biri-biriniň arasynda üýşende, şo namaz okyýan edeplisi dagy-da şolaň içinde namazyny dogry okyp bilenak, ýa iman, ýa hatda Hudaý diýip şuny kepläp bilenak-da. Hudaýdan kepleýär bir-de diýdirmejek bolup. Aýa imanmy şi? Alladan kepläp bilenak. Näme şu Alladan keplese gapdalyndan derrew gürrüň birazy ezýet birazy aýdylar, How sen-de ahun bolduň molla bolduňmy diýiler diýip Rabbym Alladan kepläp bilenak. Ýok bolmady. Rabbym Allahdan keplenmejek bolsa bu gaty bir hyjalata düşürjek gürrüňdir. Bil men imandan aýyrar-a diýip biljekkä bu gürrüň. Ýöne görnüp duran muny imanyň kabul edýän zada däl. Rabbim Allah diýmek dagy bir özi bir izzet dämi? Özi bir serbulendi dämi? Özi bir iftihar dämi? Rabbim palany dä-ha? Rabbim dünýe dä-ha? Rabbim bir özümiz ýaly adam dä-ha? Rabbim Allah diýmek ylmynda kämil, azamatynda kämil, gudratynda kämil, rahmatynda kämil, adynda kämil, zatynda kämil, syfatynda kämil bolan beýik Allah meň Rabbim diýmek-ha. Şo haram işi etmejek bolanda, Hudaýym şuny menden nehy etdi diýmäge bir toparla çekinýär. Belki tamam yftihar bilen ýaňky pygambarymyz boýunlaryna dakypdyr. Imanyň içine girdiňiz dämi? Indi şu heleý-erkek gatyşmak ýa şu haram zatla boljak bolsa, ýok men imanyň içinde Rabbym Allah bu zatdan meni gaýtardy diýip-de durmalydyr. Ahun aýtdy, molla aýtdy, bu gürrüňlerden çykaýlyň kenara. Rabbym Allah aýtdy bu gürrüňi. Hudaýym men musulman edme diýýär diýmeli. Ine, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem on iki nefer Medineden musulman bolanlaryna boýunlaryna imany dakdy. We ba'de en temmetil beý'ah. Gol berişip, on iki neferi mu'min musulman bolup, Bolýa, ýa Resulallah, bi haram işleri indi biz etmeris diýip Medinä ugramakçy bolanlarynda, heýwere bir gowy gürrüň bar, galjatdan gulak asyň. Pygambarymyz bile bilen bir sahabalarynyň birini iberipdir. Ewwelin sefiri Islam. Ewwelin sefiri Islam. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem özüniň sefiri edip, özüniň namaýendesi edip, bar sen Medinelileň arasynda musulmanlara namaz öwret. Musulmanlara Kuran öwret, musulmanlara ylm öwret, ylmy dini öwret diýip Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 35 ýaşyndaky jawan sahabasy Hezreti Mus'ab Hezreti Mus'ab razyýallahu anh Eý Mus'ab, şu onki däne medineli musulmanlar bilen sen-de ugramakçy bol Medinä gaşyn diýipdir. Hudaýyň razyçylygy üçin, Resulullahyň hoşlugy üçin öz il-gününi äpberip, häzir näme habar bardygy belli däl Medinede. Baryp Mekgeden 400 kilometr fasilesi bar. O, o şäher ol oba däl-ha. 400 kilometr fasileden. O-da Resulullahyň ýaşap beren şäherine äpberip gitmeli. 35 ýaşyndaky jawan sahaba Hezreti Musab razyýallahu anh. Inşallah işde biremejik Hezreti Musabdan gürrüň hökmän edmeli bolarys. On iki nefer musulman boldy Medine-i Münewwereden Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 35 ýaşyndaky jawan sahaba Hezreti Musaby-da bile bilen bile iberýär. Bula on üç nefer, on ikisi medineli, biri-de hezreti Mus'ab, Mekgeýi Mükerremeli, Resulullah janyň ak sahabasy barýarlar Medine-i Münewweräge. Bu gürrüň Medine-i Münewwerede ýaýraýar. Her kim bulaň ýanyna gelip üýşüberýär. Hezreti Mus'ab kimiň öýünde bolýar? Ol alty däne jowan oglan bar, şoň biriniň öýünde bolýar. Kim? Hezreti Esad. Oham şoň öýünde boluberýä, Medinede bu gürrüň şaw-şaw, şaw-şaw, täze Muhammet pygambar diýýän çykypdyr, indi bir toparlar şo dine çagyrýa diýipdi gürrüňler bolupdyr. Medine-i Munewwerede iki däne taýfa bar, Ews, Hazreç geçen hepde geçdi, ondan bölek tiki-tiki gabylalar barmyş. Ohm iki däne Obaň adamsy kefini gulak asýan iki adam, iki ýaşuly, iki riş sefit näme diýipdir, bizden habarsyz bu onki nefer bir myhman ne getiripdirle özleri bilen beýtdirip Medinede şaw-şaw salyp otyla, eline bir naýza alyp, biri özüm bir ugraýyn göreýin näme habar diýipdir. Oňam bilaň biri, iki ýaşulyň biri şolara gaşyn ogra beripdir. Hezreti Musab oturanmyş Hezreti Esadyň öýünde. Oňam aýdypdyr, şi gelýän obaň ýaşulularynyň biri diýipdir, Medinäň ýaşulularynyň biri. Bolýa diýipdir. Gelip bir kesime gulak assa bolýa şo diýipdir, Hezreti Musab şeý diýipdir. Am aňyrdan gelip elinde naýzasy bilen, Näme siz gürrüň tapypbäňiz diýipdir. Öten ata-babalarymyza degip, täze din döredipbäňiz, näme gürrüňle bula diýipdir. Am Hezreti Musab 35 ýaşyndaky Resulullah janyň sahabasy, pygambarymyzyň edebi bilen edeplenen, pygambaryň ahlagy bilen ahlaklanan ol aýdypdyr. Ewe tejlis fetesma, bir oturjakmy, men birniçe kepler aýdyn, gulak asjakmy diýipdir. Eger halasaň, kabul edersiň. Halamasaň, ýokuş görseň-de, şo ýokuş görýän ýeriňi aýt, bolýa, bizde kabul diýipdir. Niresini ýokuş görjek bolsaň, aýdaga men gürrüň başlaýyn diýipdir. Oňam ol aýdypdyr, Boljak diýipdir, ensafly kep aýtdyň diýipdir. Häni gürrüň bolsa aýt göreýin diýipdir Medinäň ýaşulusynyň biri. Onda ol Yslamdan, pygambarymyzdan bireme gürrüň berip, oňam Allah Tagalaň kelamyny Kurany Kerimden okypdyr. Okyberip bir ýerde durupdyr. Edil pygambarymyzyň dine çagyryşy-ha. Medinede gürrüň ha şi. Mus'ab diýen sahaba-ha Medinäň ýaşulusy bilen gürrüň edip otyr. Fewallahi le'arafna fi wejhihi el-islame kable en ýetekelleme fi işrakihi we tehellülih. Ýaňky gaharda bolup duran ýaşuly ýüzi-gözi owadanlanyberipdir, ýalpyllaberipdir. Sahabalar näme diýýär şoň ýanyndakyleri? Häzir iman kelimesini aýtmaka ýüzi-gözi nurly boluberdi, aňdyk musulman boljagyny diýýär. Imanyň nury haşy. Eý musulman doganlar! Eý mu'min musulman doganlar! Eý nury imanda ýaşaýan dostlar! Fewallahi la'arafnal islame fi wejhihi qabla en ýetekelleme fi işrakihi we tehellüli. Ýüzi-gözi ýalpyldap owadanlanyberdi diýipdir. Häzir keplemäkä, häzir musulman bolmaka-ha ýaňky ýaşulyň. Oham kepläpdir ýaşuly, Eý, nagat okyýan zadyň ýokumly diýipdir. Eý, nagat gowy zat bi diýipdir. Men girjek bi dine diýipdir. Eline naýza alyp gaharda bolup gelýän adamy gör. Allaň kelamyny eşidende erip insafa gelşini gör. Hop bi imana dine girjek bolsaň näme etmeli diýipdir. Onda Hezreti Mus'ab Resulullahyň sahabasy begenip onda bi dine girjek adam bir guslet üstüňden suw akyt, köýnegiňde nejasat bolsa arassala, Oham bir iki reket şi tüýsletde namaz oky, iman kelemesini aýt, kelemeýi şahadat, oham iki reket namaz okymaly diýipdir, şi tüýsli şi tüýsli. Ol o ýaşula geňeşmäni derrew imana girip, üstünden suw akydyp, iki reket namaz okyp, mümin musulman, häzir gaýrymustagym sahaba bolupdyr ýaňky ýaşuly. Oňam aýdypdyr, Eý, Resulullahyň sahabasy Musab diýipdir. Menden daýawrak yzymda biri galdy diýipdir. O dagy musulman bolsa, Medinäň köpüsi musulman boljak diýipdir. Men oňa-da bir habar bereýin diýipdir. Oňam musulman bolakana yzyna gaýtdy. Ol ýaşuly-la gözleşip otyr. O kim? Hezreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu anh. Häzir musulman bolanak ýöne. O gözleşip otyr beýle. Öwrülip gelýärka, oňam bula aýdypdyrlar. Aý muň gelşi öňki gidişinden ýüzi-gözi parh etdi diýipdirler. Ozal gidenini bir forum bolup gitdi, gelenini parh etdi muň ýüzi-gözi diýipdirler. Nury iman öňünden yzyndan, sagyndan solundan, üstünden astyndan ýöne ýalpyldap gelýär muň bolşy şeýdip. Indi nury iman bilen öwrülip gelýär. Ozal kalby garaňkylykdady. Indi Allah Tagalaň kelamy, Hudaýa iman, Hudaýyň hökmüniň eteginde ýaşamak, Resulullahyň mähebbetinde ýaşamak oň wujudyna girdi. Kafirler aýdypdyrlar, muň gidişi bilen gelşi parh etýär diýipdirler. Oňam gelip, bir ýaşulyň ýanyna gelip aýdypdyr. Aý, men-ä bardym diýipdir. Fawallah ma ra'aýtu bihima ba'san, bir zererli zada gürrüň berenok ola diýipdir. Sen-de bir bar-da gör diýipdir. Hezreti Sa'd ibn Muaz häzir musulman bolmaka, birden naýzasyny alyp, edil şoňky ýaly, men-de bir baryp göreýin diýip, gahar bilen ugrapdyr. Baryberipdir. Oňam Hezreti Mus'abyň ýanyna baranda, Nätdiripbäňiz, näme gürrüň diýende, Oturjakmy, gulak asjakmy diýipdir. Halasaň-a kabul et diýipdir. Halamasaň-da, ýokuş görýseň-de, ýokuş görýän ýeriňi aýt, men açyklap aýdaýyn diýipdir, nämesini ýokuş görýäňşiň diýipdir. Onda ikilenji gelen ýaşuly-da, Ynsaply gürrüň aýtdyň diýipdir. Hany näme gürrüň bolsa aýt göreýin diýipdir. Oňam muňa-da dini yslamy düşündirip, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemden gürrüň berip, Kurany Kerim okypdyr. Fewallahi le arafna fi wejhihi el-islame fi işrakihi we tehellülih kable en yetekellem. Wallahi şuň ýüzünde musulmançylyk nuruny gördük, muň-da häzir musulman bolmaka edil ýaňky ýanak bir-de ýüzi-gözi ýalpyldap başlapdyr. Eý bi dine girjek bolsaň diýipdir, näme etmeli diýipdir bir-de. Indi Medinede haby, Resulullah jan Mekgede Beýle sahabasy Musab Medinäň adamlaryny musulman edip otyr. Hudaý taň towfygy bilen. Bular-da aýdypdyrlar, bir üstüňden suw akyt, gusl et, egin-başyňy arassala, iman kelemesini aýt, şu tüýsli iki reket namaz oky diýip. Bir Medinäňde olakan ýaşulularsynyň biri, kefi gulak asylýan Hezreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu anh bir-de iman kelimesini aýdyp, iki reket namaz okyp, bir-de musulman bolupdyr. Emme Sa'dyň eden işini gözle indi. Bir ýaşuly, özi jowan, ýöne kefi gulak asylýan ýaşuly. Şony ýaşuly diýdigi hökmän ol 90 ýaş bolmak gerekkä-de, ýigrimi-otuz ýaşda-da bolsaň, daýaw bolup, halkyň alkyşyny alyp, halk duşuň kefini gulak asýan bolsa, muň adyna ýaşuly diýip aýdylýar. Ýöne ýaşyň ulakam bolup duranyň oň bilen ýaşulylyk bolmaz. Hulasa Sagd-da musulman bolupdyr ikilenji ýaşulyda. Indi Sagd musulman bolup öz obasyna barypdyr, taýfasy üýşüp oturan. Aýştaýyn görsen-aýt. Muň imana giren sahabalaň mertdigini görsen-aýt. Öz obasyna baryp aýdypdyr bulady üýşüp oturan müşrikler. Ýa beni Abdyl Eşhel, keýfe ta'lemune emri fikum? Eý meň taýfadaş obadaşlam diýipdir Sa'd. Siz meni nähili adam tanaýaňyz diýipdir. Olar aýdypdyrlar. Sen biziň akyllymyz, sen biziň düşümlimiz. Biz seň buýrugyňda hemişe bolup bäs, indem beýlekde biz boljak diýipdirler. Onda Hezreti Sa'd aýdypdyr, Fe inne kelame rijalikum we nisaikum aleýye haram hatta tu'minu billahi taala wahdehu we tu'minu bi rasulihi sallallahu aleýhi we sellem. Eý obamyň adamsy diýipdir. Ýüze galyp biljek däl diýipdir. Ruderwaýsym ýok diýipdir. Indiden beýläk meň menen siziň aramyz üzük kepleşmäň meň menen diýipdir. Täinke Hudaýa we Hudaýyň pygambaryna iman getirmeseňiz, iman kelemesini aýtmasaňyz, mu'min musulman bolmasaňyz, şol Mekgedäki Muhammet pygambary sallallahu aleýhi wesellem hak pygambar bilmeseňiz aramyz üzük hoş Alla ýaryňyz diýipdir. Obasyna baryp gönje baryp şeýdip imana çagyrypdyr. Fema emsa fihim rajulun we la imra'atun illa muslimen we muslime. Şoň taýfasy gün ýaşýança hemmesi musulman bolupdyr. Şoň taýfasy gün ýaşýança agşam bolupdyr şo taýfasynyň heleý erkek şodur şi La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip Medinäň bir bölegi şodur şi imana girapdyr. Asanjak Resulullah janyň berekedine Hudaý Tagalaň towfygy bilen bu taýfaň-da şodur şu musulman bolupdyr. Oham Hezreti Musab o-da häzir-de Esadyň öýünde medineli adamlary musulmana, imana we yslama çagyryp duran. Beherhal din ýaýrap, musulman bolup, musulman bolup, musulman bolup, Medine-i Münewwerede haýýat, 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 haýýat ýaşaýarlar bolmaly, her haýýatda ondan bäş öý bolup, giň-giňden. Her haýýatda bir heleý ýa bir erkek musulman bar diýýär-de, Medinäň her ýerine barsaň bir musulman tapylýar diýýär indi. Medine-i Münewwerede bir haýýat galmandyr, içinde musulman ýok bolsun. Hatta lem tebqa darun illa we fiha rijalun rijalun we nisa'un muslimun. Her haýýatda bir heleý ýa erkek musulman tapylyberipdir. Bir azajyk ýahudileň bir bölegi galypdyr, başgalarynyň içinde musulman kän bolupdyr. Ine, ol alty nefer musulman bolup, soňram-da onki nefer bolup, Hezreti Musaby-da alyp, Medinäň köpüsini musulman edip oturyberipdirler. Indi inşallah bir dört däne bir ulakan ders bar. Her gaýsyny gysgajyk edip üstünden geçerin. Şon mundan soňra bir uzakrak Medinelileň kän adam bolup Resulullah janyň huzuryna geljekle, onda inşallah kämilräk suratynda hyzmatyňyza ýetireris şu gije. Owalky ders almaly zada, eý jowan dostlar, eý sowatly dostlar, kafirleň bir gürrüňi barda, bir oglanyň bir allanmaly kefi däl-ha. Oglan-da allanjak däl, näme? Aý, Muhammet diýýänlere, şu mahalla kafirleň gürrüňi şu. Muhammet diýýänleri, sallallahu aleýhi we sellem, eý, bir adammyşdyk, obasy garypmyşdyk, oňam şow-şow edip, how-how edip, şu pygamber-ha pygamber, baýyjak bolup, milletiň üşür-zekatyny aljak bolup, bir çykan pygamber-da diýip, şu mahalla jediden-de kitaplarynda bar gürrüň şu. Oňam muny taryhdan, hiç zatdan habary ýok adam, eý, şeýle-de bolsa bolamaly diýjek-dä. Hany obasynyň adamsy. On ýyl bäri Mekgede imana çagyryp dur, ýetmiş-segsen nefer musulman bolupdyr. Heý, Medinäň adamsy Resulullaň obadaşlarymy? Görnüp duran ýalan, görnüp duran bir hokga gürrüňler. Azajyk taryhdan habaryň bolsa ýalanlygy görnüp otyr. Şijirek bir oglan gürrüňleri bilen musulmanlary aldajak bolup bäle. Aýdýan gürrüňlerini gözleň. Aý Muhammet diýýärler-ä bir arapmyşdyk, başga arapla-da garypmyşdyk, oba garalary üýş akana şony pygambar pygambar diýip, baýyjak bolup eden işleri-dä diýip, oba garasy hiç haýsy iman getirenakki. Muň oba garasy ony Mekgeden kowjak bolup bäleki. Nähili şikefi aýdamaly hom? Ne ýüz bilen utanman şikefi aýtmaly? Hany taryh ylmy? Özi bir biabraýçylyk kepki şikef aýtmak. Beherhal, habardar bolmaly, ýöne bir kep aýdylany bilen, E, şeýle bolsa bolamal-ha diýämaly däl. Ikilenji ders almaly zadymyz, Hezreti Musabyň gürrüňi. Eý, jowan dost, ikimiziň gürrüňimiz. Hezreti Musab pygambarymyz ol onki nefer bilen bile Medinä iberdi. Näçe ýaşynda? 35 ýaşynda. Kim şu Musab? Musab diýen sahaba Mekgeýi Mükerremäň iň pully adamyň oglumyşdyk. Kana Musab en'ame ehli Mekke we ejwedi şubbaniha hulleten we behaen we gazaen. Iň eginbaşy gowy hoştip, iň gowy iýip-içýän, iň hoş geçirýän Mekgede awwalky harfi awwel urýan jowan oglanmyşdyk. Musab musulman bolanda. 24, 25 ýaşyndaka musulman bolupdyr. Mekgeýi Mükerremede iň hoştip, iň pully oglanmyşdyk özi. Lep özüne ýetişýän, iýip-içgisine ýetişýän oglanmyşdyk. Musulman bolanda muny ene-atasy horlap, oba iluny horlap, iýmäge çöregini-de tapman horluk bilen Habeşä göçüp giden sahaba. Soňram ýene-de Mekgä gelip, Pygambarymyz sallallahu aleýhi wesellem bir wagt görüpdir şo Musaby bir Ýyrtyjyk içmek bilen geýip duran, ýyrtyjyk içmek. Am Pygambarymyzyň mübärek iki gözünden ýaş akyp, Musab Mekgäň iň pully oglany, o hem aýdypdyr, Eý, sahabalarym diýipdir. Şu Musaby görýäňizmi diýipdir. Mekgäň iň hoştip, iň hoş geçirýän oglanydy, jowan oglanydy diýipdir. Emma Hudaýyň mähebbeti, Resulullahyň mähebbeti bilen şu günki güne düşüp, Ene-atasy muňa mal-mülk bermedi-le, Aý, bolýa, malym-mülküm bolmasyn, Allam arkam bolsa bolýa, Resulullaň mähebbeti bolsa bolýa diýip, ene ýeş ýyrtyjyk içmek bilen gezip-ä diýipdir. Şo Musab şo. Oň beraberinde görüň, Resulullah jan ony sefir edip Medinä iberip, Medinäň köpüsiniň musulman bolmagyna sebep bolupdyr. Aýa ýok, men şol haram-da bolsa men şo tipim gowudy, meň gowy ýaşaýşym gowy diýip dagy kafyryň öýünde ýaşan bolsa, aýa şu derejeleri görerdimi? Aýa şu izzetleri görerdimi? Haýsy biri serbulendi? Haýsy biri baş ýokarlyk? Oham ahyrynda-da Ohud urşunda şehit bolýar hezreti Musab. Oham pygambarymyza gelip aýdýarlar, Ýa Resulallah, ol iň pully hoştip Musab ba, gursagyna naýza degip şehit bolupdyr Ohud urşunda. Onda pygambarymyz aýdýar, Şoň öz parçasy bilen özüne kefellagaň öz eginbaşy bilen. Onda ola aýdypdyrlar, Ýa Resulallah, oň hiç zat maly-mülki ýok, birje gysgajyk içmejigi, köýnejigi bar. Onda kellesine çekemizde aýagy boş galýar, aýagyna çekemizde kellesine ýetenak, näme edeýli diýipdirler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Zauhu mimma ýeli ra'sihi wej'alu ala rijleýh şeý'en minel izhir. Onda eý sahabalarym diýipdir. Pygamberimiziň mübärek gözünden ýaş akyp, Ah ommun ol bol nygmatda pully oglan ahyr edip şehit bolup dünýeden geçişini görüň diýipdir. Oň köýnejigini kellesine çekiň, mübärek aýagyna bir isilje yzhyr diýen ot bar, şony aýagyna oklakana jaýlagaň diýipdir. Oňam şolaň başlarynyň üstülerine baryp, şehitleň üstüne baryp pygambarymyz aýdypdyr, Inne Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem ýeşhedü ennekum şuhedâ'u indallahi teâlâ ýewmel kyýâme. Eý şehit bolan sahabalarym diýipdir. Eý şehit bolan sahabalarym diýipdir. Şol öli-de bolsa eşidýän bolansoň Resulullah jan şolaň ýanyna baryp gygyryp aýdypdyr. Eý şehit bolan sahabalarym diýipdir. Resulullah kyýamat gün şaýat boljakdyr. Hudaýa Hudawanda, şyla seň ýoluňda janlaryny berdile, seň ýoluňda ganlary döküldi diýip, men Resulullah şaýat boljakdyryn inşallah diýip, indi äkitdaň jaýlagaň diýipdir. Şo Musab şo. 40 ýaşynda şehit bolup, Medinäň köplerçe adamlarynyň kafyrlykdan çykaryp imana girmegine sebep bolan Musab şo. Emma üçülenji ders almaly zadymyz din gaýgysynda bolmak. Gysgajyk geçeýin. Bir iki neferi gözläň, musulman bolduk diýip ýatmandyrlar. O alty nefer musulman bolduk diýip ýatmandyrlar. Din gaýgysynda bolmaly. Pygambarymyz iň kän dogasy nämiş? Iň ömründe kän doga eden zady şu doga. Rabbena atina fid dünýä hasene we fil ahireti hasene we kina azabennar. Resulullahyň iň ömründe kän doga eden şi. Hudaýa Hudawanda, maňa şu dünýede gowyny ber. Gözläň. Dünýede-de gowyny diläp otyha. Hudaýa maňa şu dünýede-de gowyny ber, ahyretde-de gowyny ber. Ine Resulullahyň dogasy şi. Emme ýene bir dogasy barmyşdyk. Biziň gürrüňimize gerek gürrüň. O-da näme? Allahümme la tej'al musibetena fi dinina. Hudaýa biziň musybatymyz dinimize düşmesin diýenmişdik. Ýogsa doga edýänmişdik, Hudaýa, biziň dünýämize-de gowulyk ber, biziň ahyretimize-de gowulyk ber diýýänmişdik. Emma aýdýanmişdik, Allahümme la tej'al musibetena fi dinina. Şu mahal biziň birimiz atamyz, dädemiz dünýeden geçse, hop bir musybat ýetişdi. Oglumyz dünýeden geçse bir musybat ýetişdi. Aýal, är, heleý, oglan, uşak, mal, mülk, bir zat kynçylykly ýetişse muňa musybat diýýärler. Emma Hudaýa Hudawanda dinimize kemçilik ýetişmesin. Oglan uşak, il-gün, ene-ata bular-a dünýeden gider, dünýe bir ymtahan jaýdyr. Emma Hudaýa şu dinimize kemçilik ýetişmesin diýip Hudaýdan dileýänmiş-da. Ömrümizde bir gezek diledikmi? Hudaýa biziň musybatymyz dinimize düşmesin diýip, ömrümizde bir gezek bir doga kabul bolýan wagtlarda, namazlardan soňralarda, Gadyr gijelerde, Remezan aýyň gijelerinde ýa bir şu günlerde Hudaýa şu dinimize bir nuksan gelmesin, dinimize bir kynçylykly gelmesin diýip, birje gezek ömrümizde janymyz bilen başarsak ýa aglap ýa aglanyşyk bolup bir ýalbardykmy Hudaý Tagaladan? Eý jowan dostlar, eý imanly dostlar! Medinäň köpüsini musulman eden 35 ýaşyndaky Musab, 25 ýaşyndaky döwregindäki Esad, alty-ýedi däne jowan oglanyň eden işi şi. Biz nämäni gözleşmeli? Dilimizi, şu kepleýän dilimizi Allah bize nygmat edip beripdir. Şu gysgajyk gürrüň. Dilimizi kafyryň dili ýaly edip haram keplänimizden bir Hudaýyň hakymdygyny, Hudaýyň bir hak üstümizden gözläp duran patyşadygyny, Hudaýyň halykdygyny bilip hudaýlyk kepläp, musulmanyň dili edip keplemek lazym dälmi bize? Gulagymyzy musulmanyň gulagy edeýliň, gowyny eşdeýliň, haram eşitmäýliň. Gözümizi musulmanyň gözi edeýliň, Hudaýyň ejaza beren zadyny gözläýliň, Hudaýyň ejaza bermedik kafyryň gözi ýaly edip haram gözlemäýliň. Agzymyzy halal lokma geçer ýaly edeýliň. Kafyryň agzy ýanyk haram geçýän işi edmäýliň. El-aýagymyz, tamam agzamyz şeýle. Kafyryň bedeni bilen musulmanyň bedeni fark etmelidir. Kafyryň dili bilen musulmanyň dili fark etmelidir. Kafyryň göz-gulagy bilen musulmanyň göz-gulagy fark etmelidir. Nury iman bar ahym biziň içimizde. Şuň adyna diýeli din gaýgysy bolmak. Özümizden çürim din gaýgysyna diýeli. Ahyrky dersi gysgajyk edip birki dagyda aýdaýyn, o hem gürrüň öz içine gireýli. Ol Sagt obasyna baryp näme aýdyp otyr? Eý, obamyň adamsy! Musulman bolsaňyz-a boluň, bolmasaňyz indem beýlek aramyz üzüldi diýipdir. Musulman bolsaňyz-a boluň diýipdir. Bolmasaňyz-a indem beýlek aramyz üzjek diýipdir. Näme diýip? Bir kanun kep bar dinimizde. Onuň munuň göwnüni görjek bolup, Hudaýyň gaharyny getirmek aňyrda bir samsyklykdyr. Onuň munuň göwnüni görmek gowy zat. Emma Hudaýyň gaharyny getirdip nähili onuň munuň göwnüni görmäne özümize ejaza bermeli? Nähili ejaza bermeli özümize? Ýa bir gyz oglan, ýa bir erk oglan, ýa ogul gyzymyz, ýa öz zenanamyz, ýa öz ärini güldürjek bolup, haram ýoldan şony güldürjek bolmaly. Haram ýol diýdigi, Hudaýyň gaharyny getirdip güldürjek bolmaly. Ondan çirim il-günümizi gözläp görüň, tamam il-günümiziň derdi näme? Öýde agzybirlik ýok, öýde mähebbet ýok, öýde bereket ýok, öýde mähebbet boljakmy, öýde perişde bolmandan soňram, öýde bereket boljakmy, öýde perişde bolmandan soňram. Kalpda Hudaýyň razyçylygy ýada düşenak. Hudaý menden hoş bolsun meň şu zindigimden diýip ýada düşenak. Ondan çirim öýde bereket-de ýok, tamam agzalalyk-da. Tamam bibereketçilik. Tamam jübimizde, malymyzda, mülkümizde bereket ýok-da. Näme diýip? Hanabada är-heleý biri-birini güldürjek, welewinki haram ýol bilen bolsa-da. Ýa namzet edipdir, nikah-da ýok, biri-birini güldürjekden. Toý bolýança. Häzir nikah-da ýok. Hudaýyň ejaza bermedik ýerinden hawa hoş geçirip bolar, ondan çürim Hudaý-da aralaryndan berekedi aýyrýa, bäş ýyl, on ýyl, bir ýyl, iki aý. Kän wagt ýa az wagt gowy bolşy ýaly, ýene-de aňyrsy bir ýyl, bir aý oňuşmany ömri tünçe urşup gidýär ýa ara açylýar. Nämeden çürim? Hudaýyň hoşlugy ýok arada. Özi musulman, ýöne Hudaýyň hoşlugy ýada düşenak. Şu biri-birini güldürjek, Hudaý haram etse etsin diýip. Oňam Hudaýdan-da hoşluk tamamyz bolmaly, Hudaýdan-da bereket tamamyz bolmaly, Hudaýdan-da rahmat tamamyz bolmaly, hiç boljak zat däldir. Hiç bolmaýan zatdyr. Hudaý Taala hökmün kesipdir. Halalymyň içinde bereket bardyr, haramyň içinde dargamak bardyr diýipdir. Şula bir akyl dogry gürrüň. Indi ýaňky sahaban, ýaňky Sa'dy Wezzäň obasyna baryp aýdypdyr. Eý obamyň adamsy, musulman bolsaňyz-a men size dogan diýipdir. Imana girmeseňiz hoş diýipdir. Açyk kep. Utanmasy ýok ki, Rabbym Allah diýip keplemäň haýasy ýok ki. Haram iş edýän adam utanmany şol nahak zady, batyl zady, haram zady orta çykaryp kökezip oty. Indi Rabbym Allah diýmegiň haýasy boldy boldum indi. Eý mu'min musulman doganlar, eý jowan dost! Eý imanly jowan dost! Imanyňa daýan, Rabbyňa daýan. Allaňa daýan, maňa daýanma, zerer çekersiň. Maňa meňzeş ynsana daýanma, zerer çekersiň. Hyt bolup dünýeden geçersiň. Nämesine daýanmaly bir ejiz ynsanyň? Ony-muny güldürjek bolsak, Hudaýyň nahoş ýerinden, Hudaýyň nahoş ýerinden ony-muny güldürjek bolsak, hyt bolup dünýeden geçip gideris. Emma Hudaýy hoş edeýin, Hudaýy hoş edeýin diýip geçsek, serbülent bolup dünýeden geçeris. Tamam berekediň içinde, tamam rahmatyň içinde Resulullah janyň hak yzynda gezip bilen ummaty bolup geçeris. Geleýliň indi Pygambarymyzyň ýene mübärek ýaşaýşynyň gürrüňine. On bäş dagyga gaýgysyz wagtymyz bar häzir. Medine-i Münewwerede köpüsi musulman boldy. Köpüsi diýýänim, her haýýatda bir musulman tapylyp otyr. Indiki ýyl bolupdyr, Pygambarymyzyň ýaşy 50 üçülenji ýaş. Häzir-de Mekgede-ha. Pygambarymyzyň mübärek ýaşy 50 üçülenji ýaş, häzir-de Mekgede. Medine-i Münewwereden 500 nefer dagy haja gaýdypdyr. Ozal kafyrlaryň-da hajysy bar-da, içinde 70 nefer musulman. Ýolda gürrüň edipdirler bir 70 nefer kafyrlardan ogrynça. Gürrüň edilen zady görüň indi. Hatda meta netruk Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem ýutratu fi jibali Mekketil Mukarrama we ýuhaf? Eý musulmanlar diýipdirler, häzir Resulullany gören akly-ha. Biz haçana çenli Resulullany Mekgede daglaň arasynda goýaýly, kafirleň arasynda, alyp gaýdaýlyň Medinäk diýipdirler. Daglaň arasynda gorkuzylyp gezip ber Resulullany, näme diýip biz beýdeýliň, daýaw bolaýlyň, alyp gaýdaýlyň diýipdir. 70 nefer ýolda şuny gürrüň etipdirler. Gelip Mekgeýe Mükerremäge ýetipdirler. Onkisi ozal Resulullah bilen beýet eden, indi 73 erkek adam, iki däne-de zenana. Hezreti Nesibe, Hezreti Esma iki zenana-da barmyşdyk içinde. Hezreti Nesibe we Hezreti Esma. Iki zenana 73 erkek adam. Bular ogrynçadan Resulullah habar iberipdir, heý bir ogrynça gymyldamaly. Gurbanlygyň ahyrky günlerinde gijäň ýarynda daş atylýan ýerde wädeleşipdirler, ola-da barmaly, pygambarymyz-da barmaly. Göreýliň şu 70 neferiň içindäki adamyň özi bir aýdan gürrüňi bar, şondan men aýdyp bereýin. Ka'b ibn Mälik şu 70 neferiň biri aýdýar, Haja çykdyk, daş atylýan ýerde gurbanlygyň ahyrky günlerinde Daş atylýan ýerde pygambarymyza ogrynça wädeleşdik, gijäň üçden biri geçende hemme kişi ýatyka şo tak barmaly bolduk diýýär. Oňam biz ýeke-ýeke iki-üç nefer, ýeke-ýeke iki-üç nefer ogrynça hiç kime belli etmäni şol daş atylýan ýerdir oýuň içine bardyk. Hatda ijtema'na fiş-şi'b we nahnu selâsetun we seb'ûne rajulan we imra'atan fejtema'na fiş-şi'b nantazir Rasûlallah sallallahu aleýhi we bäreke we sellem. 70 nefer bolup durduk, göz dişip durus Resulullah haçan geler diýip. Bir imana girip beýat etjek diýip, hemmämiz bir gol berjek diýip, göz dişip durduk diýipdir. Hatta ja'ana Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we ma'ahu al-Abbas. Oham gijäň ýary bireme gözleşemizden soňra Pygambarymyz ýalpyldap aňyrdan geldi, ýanynda-da Abbas bardy diýýär. Oham geldik kök gurgunlyk etdik, ýagşy jaýlaşdyk. Bizde 73 nefer dagy bar, iki däne-de zenana Pygambarymyz-da gelip oturdy. Indi deslap kim keplemeli? Resulullahyň agasy Apbas kepläpdir. Ýa maşaral hazraç, eý Medineden gelen taýfa diýipdir. Bilýäňizmi diýipdir şu Muhammet biziň garyndaşymyz diýipdir. Gowy gulak asyň. Sallallahu aleýhi we sellem. Şuny-da biz obamyzyň kafyrlaryndan öldürmesin-le, degmesin-le diýip başardygymyzdan-da saklap bäs diýipdir. Öldürdemizakdem, degdiremizakdem başardygymyzdan diýipdir. Onda-da şu Muhammet size höwes edýär, sizi gowy görýär, Medinäge gitmäne höwes edýär diýipdir. Ýagny indi bir kömekçi tapyldy diýip, şijirekräk bolup otyr. O hem aýdypdyr. Fe in kuntum tarawna ennekum wafuna lehu. Eý Medineden gelenler diýipdir. Eger şu mahal wädeleşip-de bir Muhammedi alyp gitjek bolsaňyz sallallahu aleýhi we sellem, wädäňizde-de gaýym durup biljek bolsaňyz, gowy saklarys diýseňiz, gaýym durarys diýseňiz-ä gowy zat. Emma we in kuntum tarawna ennehu ennekum musellimuh we haziluhu ba'del huruj fe minel an. Emma size barandan soňra, Aý ýo muny biz saklap biljekkä diýip äpberip goýjak bolsaňyz, şu mahaldan äkitmäň diýipdir. Onda şu mahaldan diýipdir, pikiriňizi çekiň-a diýipdir. Siz älem-jahanyň Muhammet pygamberi alyp gitjek bolýaňyz diýipdir sallallahu aleýhi we sellem. Awwalky keplän Apbas bolup şeý gürrüňleri aýdypdyr. Hesabyňyzy çekiň diýipdir, pikiriňizi ediň diýipdir. Soňram beýlek aý ýoga biz başarmadyk diýip äpberip goýjak bolsaňyz onda şu mahaldan goýuň diýipdir. Oham olar aýdypdyrlar seň gürrüň eşitdik, tekellem ýa Rasulallah sen keplesene diýdik diýipdir. Oňa Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allaň kelamyndan Kurany Kerim okypdyr. Yslam dininden Allaň buýrugyndan düşündiripdir. Oňam aýdypdyr, sahabalar ýaňky 70 nefer, Fahuz li nefsike we li rabbike ma ahbabte ýa Rasulallah, eý barakallah! Ol 70 nefer aýdypdyr, Eý, Resulallah! Näme bize ýüklejek bolsaň, Hudaýyň hoşlugy üçin, öz hoşlugyňdan çürim, näme ýüklejek bolsaň, ýükläbe baş üstüne biz dus mert bolup diýipdirler. Medineden gelen 70 nefer obaň adamsy kowalap dur, obaň adamsy kowjak bolup dur. Ýa Resulallah, näme buýrugyň bolsa okla üstümize biz gaýym dus diýipdirler. Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem bäş zady boýnuňyza oklaýan diýipdir. Alas-sam'i wat-ta'a al fin-neşati wal-kesel, fin-neşati wal-kesel, fin-neşati wal-kesel. Deslapkysy, Hudaýyň diýenine dik gezmeli, hem daýaw wagtyňyzda we hem ýalta wagtyňyzda. Aý, bu mahal howam ýok, howseläm ýok diýip oturmaly däl hiç wagtda diýipdir. Tä janyňyz bar çeli. Finneşati wal kesel. Aý, bu mahal kän howseläm ýok men bu zatlara diýip, ömrüňizde bir gezek dişil iş etmeli däl diýipdir. Baş üstüne ýa Resulallah diýipdirler. Ýaltanyp bihowsele wagtymyzy görmersiň diýipdirler. Jan-u dil bilen arkaňdyrys diýipdirler. Bir. Ikilenjisi, Alan-nafakati fil usri wal ýusr. Bir wagt mal harç etmeli bolsa dinden çürim. Hala puluňyz bar bolsun, hala ýok bolsun. Hala garyp wagtyňyz, hala pully wagtyňyz. Her ýagdaýda bolsa, dine gerek wagtynda janyňyz, malyňyzy orta oklamaly diýipdirler. Näçe malyňyzda bolsa, baş üstüne ýa Resulallah diýipdirler. Öýümizde bir zat dagy bar bolsa, senden we dinden dagy derig etmeris, saklamarys diýipdirler. Iki boldy. Üçülenjisi, gowulyk bilen buýrup, haramdan biri-birimizi gaýtaryp gezmeli, emri ma'ruf, nehýi münker etmeli. Baş üstüne ýa Resulallah diýipdirler. Dördülenjisi, Ala en takumu fillah, la ta'huzkum fillahi lawmete laim. Diniň üstüne, aýak üstüne gaýym duraňyzdan soňra, Aý, gelnejem beý diýdi maňa, aý, daýzam beý diýdi, aý, ejekem beý diýýä, aý, aýal doganym beý diýýä, aý, agam beý diýýä, aý, daýym meni masgara etýä, aý, palany maňa beý diýýä, men-ä utanýan diýip-de, özüňizi kenara çekmeli däl soňram diýipdir. Ýüze galyp-da, maňa bir zat beý diýýär diýip, Hudaýyň dininden kenara sowulmaly däl diýipdir. Baş üstüne ýa Resulallah, onuň-munuň kefi diýip dagy dinden gaýra durmarys diýipdirler. Ahyrkysy, Ala an tansuruni, gulak asyň bäşilenjini. Men baramyzdan soňram maňa kömekçi bolmaly, Medinä baramdan soňram. We temnauni mimma temnauna minhu enfusakum we azwajakum we abnaakum we lekumul jenneh. Bäşilenjisi, Men Medinä baramdan soňram ogul-gyzyňyzy, zenanalaňyzy nähili saklaýaňyz bir duşmanyň baraberine, şonuň ýaly meni saklarsyňyzmy diýipdirler. Saklarys baş üstüne ýa Resulallah. Pygamberimiz aýdypdyr, Şuňa gaýym dursaňyz men zamyn Hudaý size jenneti berjek diýipdir. Oňam içinde Bura diýen sahaba kepläpdir 70 neferiň biri. Feahazal Bura biýedin nebiýil Mustafa sallallahu aleýhi we sellem we kale wellezî ba'ase bil hakki nebiýen len lenemna'anne mimma nemna'u uzurana febaýa'na ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem. Hezreti Bura Resulullah janyň elinden tutupdyr. Ýa Resulallah, namysymyz saklaýşymyz ýaly seni saklarys diýipdir. Mimma nemna'u bihi uzurana. Namysymyz saklaýan ýerimizde seni saklarys diýipdir. Sen nag kafyra täwil bermeris diýipdir. Hudaýyň duşmanyna täwil bermeris diýipdirler. Şyjyry gürrüň edip dukala Medineli bir sahaba musulmanlaryň biri gürrüň kesakana bir kef aýdypdyr. Gowy gulak asyň. Fa'tarada Ebul Heýsem, Ýetmişiň biri gürrüň kesakana bir kef aýdypdyr. Ýa Rasulallah! Inne beýnena we beýner rijali hibalen we inna kati'uha, fehel aseýte in nahnu fa'alna zalik, summe azharakallahu ta'ala en terji'a ila kawmik we teda'una? Ýa Resulallah, mundan Medinäge barsaň, biziň aramyzda bolsaň, din-de eziz bolsa, din-de üstem bolsa, tamam kafyrlar-da basylsa, Medineden bizi äpberip-de, obam diýip-de Mekgä gaýtjakmy ýa biziň ýanymyzda-da bolarsyňmy şo taýda soňram-da diýipdirler. Bulaň gaýratlaryny, bulaň mertligini, bulaň pikir edip duran himmetini görsene, eý, jan dostlar! Ýa Resulallah, seni äkiderisem, saklarysem, ýöne din eziz bolandan soňram, indi hoş men obama barýan diýip bizi äpberip Mekgä gaýtjakmy ýa şo tada bolarsyňmy biziň ýanymyzda diýipdir. Resulallah janyň mübärek makbarasy ýerde şu mahal, Medine-i Münewwerede. Ýogsa dünýä gelen ýeri Mekge ahym. Gör pygambarymyz näme jogap berýär. Ola aýtdy, Gaýdarsyňmy dinden soňra? Pygamberimiz, Fetebesseme Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz gülküsi tutup, keýp edip ýüzi açylyp gülüpdir, mylgypdyr, o hem aýdypdyr, Beliddem eddem, wel hedem el hedem, entum minni we ene minkum, uharibu men harabtum, usalimu men salamtum. Eý, Medinedäki musulman sahabalarym! diýipdir. Siziň ganyňyz meniň ganym, meniň ganym siziň ganyňyz. Siziň namysyňyz meň namysym, meň namysym siziň namysyňyz. Siz kim bilen oňuşsaňyz men-de oňuşaryn. Siz kim bilen jeňiňiz bolsa men-de orta çykyp jeň ederin şo tarap bilen diýipdir. Ikimiz bir diýipdir. Meň jaýlanjak ýerim-de siziň zadyňyz, meň ganym-da siziňki, emme siz-de meňki. Biz hemmämiz bir bolduk indi diýipdir. Men soňram Mekgä gaýtmaryn diýipdir. Men hemişelik Medinä giderin diýipdir. Ol ýüze galmany, mert bolup soňraky gürrüňlerini gözle, gönenilleri gözle. Oham ýene-de beýat etmeli bolup 70 nefer heý gürrüň bolýa, häzir ol bäş zady pygambaryň boýunlaryna dakdy. Ýeke-ýeke dyzbe-dyz öwe süýşüp häzir el beren akla. Şeýtdirip dukala iki nefer ýene turupdyr. Haýsy iki nefer? Ol gadym iki ýyl mundan ozal alty nefer musulman bolmadymy? Şolaň içinden ýene ikisi turupdyr. Berekella! Ýagşy şol 70 neferiň boýnuna dakjak bolup, biri kepläpdir. Eý, medinelile diýipdir. Hel tedrune ala ma tubaýi'une hazar rajul? Şul adama näme diýip beýet etjek bolýaňyz bilýäňizmi diýipdir. Heý ora gowy kef aýdypdyr gulak asyň. Bilýäs diýipdirle 70 nefer. Onda-da ol 70 neferiň biriki gadym 6 neferiň biridi ol aýdypdyr. Tubaýi'unehu ala harbil ahmari wal aswad. Bilýäňizmi diýipdir, şu Resulullany obaňyza äkideňizden soňram ýeriň ýüzünde tamam. gyzyl reňkli, gara reňkli ýeriň ýüzündäki adamlar hemmesi siz bilen ölüşjek-ha diýipdir. Tamam insalla muňa duşman boljak-ha diýipdir. Ýadyňyzda barmy şu zat diýipdir. Olar-da bilýäs diýipdirler. Eý, medinelile diýipdir, özi-de medineli ha şo kepläp duran. Aý, biziň ýaşullamyz öldi, biziň malymyz kemeldi diýip, ol deslapky Apbasyň kefine meňzeş ha muňky. Biziň malymyz kemeldi, aý, ýaşullamyz-da kemelişdi, ýog-a bize gerek zat dämiş, soňram äpberjek bolsak şu mahaldan çykaýlyň kenara diýipdir. Emmä şu mahal çyksak, dünýämizde-de hor bolarys, ahyratymyzda-da hor bolarys diýipdir. Emme mert bolup-da dursak, aý malyň-da bir zady bolar, oglanyň şoň-da bir zady bolar diýipdi, mert bolsak, dünýä-ahyratymyza göneneris diýip, ýaňky oglan aýdypdyr. Oham muny aýdypdyrlar, kowum aýdypdyr. Ýaşulymyz hop şehit bolar diýipdir. Malymyz gitse gitsin. Ýa Resulla, gitdi gitdi-de bize näme bar diýipdir. Siz gaýym dursaňyz öňki wädäm jennet bar size diýipdir. Ol geçen hepde bir topar taýfala dünýämize peýdasy barmy diýip kafir bolup geçdile. Kafir bolup geçdile. Bula näme? Jennet bolsa bolýa diýdile. Hudaýyň rahmaty düşen ýeri. Bilýäli-dä bu dünýede wepa ýokdugyny. Ýa Resulallah biz amada diýipdirler. Indi ýene beýet etjek bolanlarynda 70 neferiň içinde iň ýaş kiçisi jowanja oglan kepläpdir. Muň aýdan kefini gözle. Barakana Resulullah janyň elinden tutupdyr jowanja oglan. Eý kowmum diýipdir, eý Medineden gelenler diýipdir. Inna lem nadrib ileýhi akbadal ilim, ibil, illa we nahnu na'lem innehu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Biz baryp 400 kilometr ýerden gelmedikmi? Geldik, pakat şu Hak Resullygyna imanymyz bolup geldik diýipdir. Geliň beýet edeýliň, gol bereýliň diýipdirler. Oham ola aýdypdyrlar, Bol basymrak elinden tut, näme Resulla boýnuna dakjak bolsaň dak, biz-de gelip ýeke-ýeke gollaşyp, biz-de beýet etjek, gollaşjak seň bilen diýipdirler. Oham äwwelkisi 70 neferiň içinde iň ýaş kiçisi, iň jowany, iň ýaş kiçisi Resulla janyň öwünde oturyp, dizbe-diz mübärek elini biri-biriniň eline geçirip, Aýt, ýa Resulallah, baş üstüne diýipdir. Pygambarymyz-da ýaňky bäş zady boýnuna dakypdyr. Boýun aldym diýipdir. Resulallah-da saňa jennet diýipdir. Turupdyr. Yzyny gulak asyň, gysgajyk bir küştagada tamam bolýar. Fakumna ileýhi rajulan rajulan fa ahaza aleýnal beýat ýu'tina bizalika al-jannah ýu'tina bizalika al-jannah ýu'tina bizalika al-jannah rawahul imamu Ahmad. 73 nefer ýeke-ýeke Resulullahyň öňünde oturyp, dizbe-diz oturyp, şo zatlary boýun aldyk, Resulullah-da saňa jennet oturdy. O-da geldi, bäş zady boýun aldyk, saňa jennet turdy. Saňa jennet turdy. Ýetmiş üçimiz-de Resulullah jany ýadaman, ýaltanman ýeke-ýeke boýunlaryna dakyp turupdyrlar. Indi ahyr iki zenana galypdyr. Fekânet beý'atuhumâ kawliýen, Mâ sâfeha Rasûlullâhi sallallahu aleýhi we sellem imra'aten ecnebiýeten gattu. Hadîsun sahih, rawâhul imâmu Muslim. Ahyr iki zenana galypdyr. Olar bilen-de gollaşmaly-da indi. Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem öz gyzlaryndan başga, zenanalaryndan başga hiç ecnebi heleýe el uzatmandyr. Şu taýda oturyberiň, meň aýtýan keplemi aýdagaň diýip boýunlaryna dakypdyr. Ýo, meň ýüregim päk, hä, bizde musulmanla-da, palanla-da diýip, men-de bir pygambar diýip, onda-da elini uzatmandyr-da. Özüňiz dersiňizi alagaň, näme almaly bolsa. Onda-da elini uzatmandyr. Şu taýda oturan ýeriňizden meň aýtýan ýerimi aýdagaň diýip. Ol ikisi-de imana girip, 73 nefer, iki-de zenana medinelilerden musulman bolupdyrlar. Inşallah galan yzky gürrüňlerini päk Allah köklediginden indiki hepde hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat etsin. Watanymyzy emniýet etsin. Agzybirlik, iman abraýda saklasyn. Bir Alham üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň ötenleň ruhuna bagş ederis inşallah. Bir niçe hatymy Kurany Kerimle tehlille bar. Ýusup işan ahun ilahi amin. Ilahi amin. Bir çaga çykdy gaty meriz. Hudaý asan etsin inşallah. Başga-da meriz doganla, içerde daşarda gulak asalla. Parahatçylyk, Watanymyz emniýet bolup, iman abraý, hüjrelerimiz, mesjitlerimiz ýörip dursun. Ilähi Amin. Dinimiz, dünýämiz abatlykda ýaşaýyl jan Hudaý. Ilähi Amin. Ilähi Amin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Musafir, hytmatda, gurbatda hemmelerine doga edewür. Amin ýa Mujibed Da'awat. Amin ýa Kazyýel Hajat. Amin ýa Erhamer Rahimin. Ilähi Amin. Ilähi Amin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin ýa Mujibed Da'awat. Birahmetike ýa Erhamer Rahimin. Maşa Allah, gaýrat ediň. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň.